Hormatly tomaşaçylar, şu gün biz telekeçi Lukman Rahimberdi Kerimov'un öňüne mihmançylykda. Rahimberdi bugün biziň bilen käbir meseleleri gurulaşyk. Ýaşlary gyzyklandyran esasanam. Men de bir ýaş etkinjek. Men hüner saýlamak ýoluny gadam başjak bolam. Men nerden başlamalym? Her kime telekeçilik urwasyn ýa-da islendik saýlanjak urwasyn ilk başda adam ony özü näçe ýer döwür başlasa şonça bolar. Jemgyýetdäki özüniň bir talantyny, özüniň okuýup başarmagyna görä elbetde özüniň ýerini tapmana islendik şahsiýetde bir mümkinçilik bar. Yani o mümkinçiligi görmäni başarmak gerek. Bu ne faktorlar nemete görmek başarmak üçin? Görmek başarmak üçin birinji täsir edýän faktor insanyň niýeti. Men yetkinjek, men niýetimi bilemok. Belki men niýetiniň kemale gelmegine täsir edecek faktorlar birinciden maşgala olajagy, eje qaqasynyň berýän tertip düzgüni ýa-da özünden ýaşlarynyň berýän edep terbiýesiniň saýasynda şolar wagtyň özünde mektepde alan bilimi täsir edip biler. Onun daş töwerekde görýän zatlary täsir edip biler. Hene 3-nji klassga gatyl arzular edýärdi. Sırhı diýip bir oba bar. Şo Sırhı obasynda dünýä indim. Şo taýda Sırhı obasynyň garrylaryny terbiýesini. Sırhı kafe bardy bir sana. Onun sınırda dahilleri var mı? Şondan bir näçe de iyi içipdik o da. Garwanypdyk özü. Sırhı diýip çörek önümlerini efemem şalwartyň önünde tamdır da çykkan käbir türkmen milli önümlerimizi etmäni bir gyzyklanyp bir ýola goýdyk. Sırhı diýen oba Anderýa bilen Köytön dağlarynyň Guýruk dağlary bar, dostluk şäherçesinde şu iki dağ bilen derýanyň ortasyndaky bir oba. Kynçylyklar sizi gösterdirmi durmuşda şu ýollara etmäni telekeçe? Kynçylyklar däl, arzular daş töwerendäki adamlar ýaş kaq ejen kän ertek burun ýa-da. Her niýet ýa-kaq 2 ertek, 3 ertek aýtmasa ýatan zokdyk. Ertek diýdim olar, häzir ne bize ben atada çağlamyzy. Ertek aýtyp berdik gelýär bolýan. Bir ertek hem ýadyma düşmapdy. Şowr ertek hem. Çok bir aýlan bugünçü başga versiýalerde aýtyp berem başga. Bilemem, biz birazcık uzaklaştık mı näme? Nähilek diýsem, sen men özümiň ýaşlyk ýyllarymda şol esasy atamyň elinde terbiýelendik, eje kakamyň sebäp bir çağanyň dolu dünýä akly ýetirmek üçin onu hemme taraplaýyn üniswerekde atenanyň hem üniswerek, baba mamanyň hem üniswerek, daýynyň hem doganyň hem ýakyn goňşunyň hemmesiniň ýeri bolmaşandyrmyşynda. Şonda ýanky diýjek bolýan adamy edil bir nahar bişirilende naharyň gow bişmek üçin oňa odam gerek, oňa duýdam gerek, oňa suwam gerek, etem gerek, hemme zat ýerlense şo taýda bir kompozisiýa mele gelýärdi. Ýa atanyň çağa ünsüniň azalmagy bu durmuşda ýa-da niýet diýdiňizde, niýetini saýlamakda ýa hünerini saýlamakda en atanyň ünsüniň azy köplügi täsirini ýetirýär adam. Gatyry täsirini ýetirip bilýär şol wagtyň özünde atene men şeýle pikir edýän çağa terbiýelemekde islendik bir zatda, islendik daş töweremizde bolup geçýän hadisede dogrusyny aýtsak ýani prosesde balans diýilen düşünjäni berip ulanmak gerek. Ýani doza bir zatyň dozasy. Çağa gereginden artyk üns bermek, gereginden artyk üns bermezlik edilýän nahar gurruna gelýärdi. Nahara gereginden artyk duýdatmak ýa duýgyny adatmak. Ýa suwuny köpräk etmek ýa odun haýal goýmak. Ýani şu taýda sähel ýerde balansy ýitse, onda ikinji ädime böwet ýere çykýar. Ýani okumagyň bir çägi bolsa ýa-da. Ýani okumagyň, işlemegiň bir öz ýeri bar. Adam bir güniň dowamında 8 saat okumalymy? 8 saat oklamaly, 6 saat ýa-da 10 saat işlemeli, şo işinden daşary işlemeli. Ol bir günni dolu şeýle bir planlamaly welin. Şo 24 sagatyň dowamında onuň dinç almagyna da, şo 24 sagatyň içinde onuň çağasyna da, maşgalasyna da, onuň işine de, onuň dostlar bilen arasynda görüşip söhbet etmegine de hemme zada yer bolmaly şonuň üçin. Saýan ata
çağasına diýär sen näme diýär inžener bolýar, sen doktor bolýar, sen bankçy bolýar. Çağa öz ykbalyny çözenokdy. Enata oň näme etmeligini aýdýar. Ýa-da biz çağlamyza soraýas. Sen näme okujak diýen bolýar? Ay ejem hakym bilämese diýär. Bu wagtda näme aýtyp bolýar? Käbir enata çağasyna gereginden artyk has köp üns berýär-de onu bir eldekleşdirilen ýalak ýagdaýa getirýär-de. Maňa näme programa atsalar men şonu edýän. Bir kompýuteriň yerine göre ýalňyş, yerine göre dogry bolýar. Eger çağa hakykatdan hem käbir çağalar meselen doga bitdi, birazajyk näfagrak bolsa ýa çağa doga bitdi, anhuşdaýdan pesirek bir keselirek çağa bolan bolsa, dogry onu ejek haky çözüp ejek haky şunuň okuýup şeýlere ödýän ýa-da aňa bar ýa-da kompýuterden başy çykýar. Şunu kompýutere görä mahsusrak bir zat edildi. Şo çağanyň hem fizik hem akyl taýdan ýagdaýyna görä uralyp ejek haky çağanyň durmuşyna karar berse bolup bilerdi. Ýöne egerde çağa ejek hakynyň berýän terbiýesini dogry ýagdaýda alýan bolsa, ol ilki başda çağalykda arzuwlar geljekde kim bolmak diýen pikiriň çözgüdi wagta görä üýtgäpdirýär. Çağanyň asıl mesele men özüm 7-nji synpdakam, 7-nji synpdaka doly kim boljagym hakynda maksady tutunypdym. 7-nji synpda ýa telekeçi bolan şo wagtdan. Telekeçilik men dogry aýtsam, islendik işte adamda şeýle bir ukyp mahsus bolsa gowy, ýani guramaçylyk ukyby. Ýaşykda biz bilim, zähmet ikisini utgoşduryp terbiýe berdik hakamyz. Endi şoňa maşgala düşmedi. Ýani ýalak niýetini, howesini, ýani saýlajak hünerini saýlap biljek, şoňa gollap berip biljek maşgala düşmedi. Aqwalla bu. Näme bu oturup bermelimi biz? Aqwalyň özüni çözýänçe. Ya bular üçin hem edip boljak işler barmy? Etinde beýle adamlar durmuşda ayakta galmana, durmuşda özüniň gelejegini üýtgetmene has ukyply bolýan adamlar, beýle adamlar. Uýgurlaşmana da ukyply ýöne şeýle bir bularda energiýa bolýar. Şo energiýany dogry tarapdan ugrukdurup bilse ýa-da şo energiýasyny dogry tarapa ugrukdurmak üçin bir halipa tapynyp bilse özüne ýa birinden göz alyp bilse ýa birini özüne nusga edinse ol şo tarapa gönüp gidýär. Biz elimizde meselen ýaş beden ol ýaş organizm. Onun içinde hyjy bar, güýçli gaýnap joşýan, onda şeýle bir güýçli energiýa bar. Ondan bu energiýany nira aktırmak, onu aktıran energiýany haýsy tarapa ugrukdurmak, ol çağanyň özüne de bagly, ýöne daş töwereni gurşap alýan jemgyýete de bagly. Şo çağa jemgyýetiň bir gymmatly bölegi. Ýani şo çağanyň zähmetinden hem peýdalanyp, olamyndan hem peýdalanyp bilýär geljekde jemgyýet. Eger jemgyýet daş töwerendäki dostlary ýa-da diýel daýsy, ýa bolýa diýeli jem durmuşby bolup bilýär. Fazygaly ýagdaý sebäpli atenesinden irjida düşmek ýagdaý bolup biler. Ýa-da diýeli bir kesel sebäpli ýakynlaryny ýitirip bir babasynyň ýa-da daýasynyň ýa mamasynyň elinde galýan çağa bolup biler. Şo çağalaryň ýagdaýyna goňşulary, ýakyn dostýarlary dogry düşünüp çağadan geljekde bize peýdaly bir zat, jemgyýetimizde peýdaly bir zat çykar diýen düşünje bolup, şolar şoňa gowum maslahat berip dogry tarapdan ugrukdurup bilse, onda o çağadan uly bir ykbalyň eýesi emele gelýär. Şu elimizde duran pul da, meselen energiýa içinde 100.000 manat pul duran gapçyk diýip gözeňe getirmeli şo çağany. Şo 100.000 manaty biz iki tarapa ulanyp bilýär. Boş işlere de ulanyp bilýär, keyip sapalyga da ulanyp bilýär. Ýok, şo 100.000 manaty finansiýa gramotnost esasında, yani maliýe sowatlygynyň esasında şonu geljekde biziň 100 ýylmyza ýeter ýaly has dowamlama edip bilýär. Bu çağda şo gapçyň içinde duran energiýa baý pul ýalak zat. Biz onu
material gymmatlyk hökmünde değil de ruhu gymmatlyk hökmünde ondan geljekde jemgyýetde peýdaly bir zat çykjak gymmatlyk hökmünde teredip onuň ukybyňdan başaryndan uğralyp ona dogry maslahatlar bersek döwletimizde de galy bersek beýle çağalara mümkinçilik gaty kän yaradylýar. Rahim Bey bilimli diýilýär, sowatly diýilýär. Bilimli dip kim aýdýarlar, sowatly kim aýdýarlar? Mesela diplomlu olmak, sowatly olmak diýmekmi? Sowat bilen diplomlu olmak tapawuty zatmyr? Men bu zada dogry maýsam beýle teredemok. Sowatly maşgalada kemale gelen çağa diýilip ýani bilimli maşgalada ya sowatly adamlaryň çağasy diýerler. Ýöne bu zatlaryň hemmeti belli bir derejede gen bilen nesle geçirilýär. Şeylalanda men köplenji aýdýan ýaşlar bilen gawatlaşanda da degende de Amerikanyň zadyň milliarderleriň durmuşyny özüne nusg edilýän ýaşlar zatlar bar da şolar höwes edýär, ýaşlar hakda ýigdirli makalalar görýär, ýaşlaryň goýan videolaryny görýär. Men iň köp gaýtalaýan zadym biziň milletimiz bir asly halal millet. Nefsiniň öňünde iki diýdi injikleri berk bolup gelýän ata-babanyň gany göterýärdi. Maddi barlyga gerek gelende biziň ata-babalarymyz özüniň bir kimligini unutmadyk, bir şolary aýry edip bilen milletde. Sebäpde sen köplençi ýaşlara da diýen siziň etjek bolan istenjik telekeçiligi işiňizde sizden öňürti jemgyýetiň behriýeti göz öňünde tutulsun diýende. Sebäp jemgyýet baýasa her kim baýaýar. Jemgyýetiň gazancı gowy bolsa telekeçiniň hem gazancı gowy bolýar. Beýleki pudoklaryň hem gazancyna bir gowy peýda edýär. Şoň üçin o taýda istendik zatda özüňe nusga tutunanda ilki başda öz ata-babalaryň, öz eje kakan, öz şolaryň mukaddes öwüdün döwlerini ýatdan çykarmaldylar. Bunu paýhasam gerek da. Paýhas hökmany suratda gerek. Awa şo paýhas bilen bilim utgaşdyryp bilen adam telekeçi Lukman tapaýdy ýok. Ol muallim bolsun ýa-da hukuk işgäri bolsun ýa diýeli başga pudan işgäri bolsun ol durmuşynyň iň batly adam diýip bolýar adamı. Ondan esasy şo bellemek istendim. Amerikanyň zadyň güýçli şu wagt milliarderleriň sany köpelip barýar, her hil täzelikler görülýär, we plança sany milliarder bolupdyr, ol bolupdyr, bul bolupdyr diýilýär. Aslında şolaryň şoň ýalak müň sanak aýdylýan zatdan men türkmençiligiň ýekeje bir epizody bar da aýytladım kino filmini gören soňra. Şonda gandymaga bar. Esasy bir kahramanlaryň biri men gaty feýleýän ol adamyň hedýän her hereketinde bir terbiýe ýatyrda. Şu Edil Han bilen şäkere uruşmana gidenlerinde gandymaga şäkere baranda bir dukanyň üstünden barýa aşyk kynçylyk döwürler, şo döwürler hem dağnyklyk döwürler bir nemedir bilmän ýollardan gaty kynçylyk döwür bolýan. Şo dukana girip özüniň horjuna şeker midir ol gerek baýrak zatlaryny salışdyrýar, uruş gidip ötýär daşyna çykýaran welin özüniň ýakyn dostunyň ölenligini görýär-de. Şo taýda egindäki bar dukandan alan önümli imitlerini zatlaryny şo taýda ýere dökýär-de özüniň horjuny dostunyň üstüne ýapyp gaýdýar-da. Nähili aşyk, nähili kynçylyk bolsa da onuň bir hakyky arnamyz, mertebe, hormat, insançylyk gymmatlygyny ýitirtmedik de. Men her bir telekeçide şuny ýalak bir zady göresim gelýär. Sebäp insanlyk gymmaty bolmaly jemgyýetde. Insanlyk gymmaty we bir-birine hormat alyp bir-birine goldamak diýilen düşünjeden uğransa o jemgyýet ösýär. O jemgyýetiň telekeçden baýaýa, o jemgyýetiň adat raýatan bolýan ýaşaýar. Esasy bir-birine bilen gowluk paýlaşmak. Yine bir esas belläsim gelýän zat bizden şu Steve Jobs diýär, Bill Gates diýär, ýa şolaryň kitaplary näme diýär, käbir ýaşlar olaram universitet okamandyr diýär, ýöne şonda da milliarder diýär, baýama üçin hökman universitet okumak gerek däl, özüň şeýle gidiben baýap bolýar. Näme üçin okapdyrlar? Men şonda hemmesine diýende, olar universitet okamady diýdigi üniversiteden çykdy diýdigi, şu kitabı götürüp okuman taşladı diýildi däl-de.
Okumana devam ettiler. Okumana devam ettiler. Etjek bolýan işi boýunça mı da ama gözlerde bollar. Bir zat okudylar, bir zat öwrendiler, bir zat gazandylar. Olar belki de şu üniversitenin strukturasına sığmadylar ýöne. Öz gerek, öz okumana devam ettiler. Öz etjek bolýan işi boýunça okumana devam ettiler. Köplenç daşary ýurt kompaniýalarynyň tejribelerinde de görülýär. Şu kompaniýanyň krizis döwründe batmagynyň sebebi bilimsizlik. Ya da kadrlary yerli yerinde ulanyp bilmezlik. Onun bilimi var. O da bagly. Hemem içki intuisiýa diýilen ýaly mentalitet endiklere de bagly bolup durýar bu zat. Şu Nokia'nın misal çok şey ýalym Nokia'da da ýalňyşmasam inkarçylyk var. Ay, yo biz ýykylmarys, biz aýatda galarys. Dogry, misal getirýän bu taýda hükmani suratda diňe bir Nokia bilen baglanyşykly däl, beýleki kompaniýalarda, beýleki pudoklarda bolýar. Sebäp diýsen adam bu biologik taýdan alanda, ýani canly ýaşaýan bir zat. Ol psikologik alanda da efendik bir organizm bir zatdan özüni kämilleşdirenden soň ýa-da efendik adam bir zatdan özüni dol kämilleşdiren soň onun eýem ikinji ädimine feredişi başgaçarak bolýar-da. Nähili men diýe şu taýak ýetdim diýe, şu derejeye ýetdim diýe, eger adamyň psihologiýasy zady ejidrak bolsa ýa-da ol diňe şu güni bilen öz-özüni izolirlemek istese, demek men şu wagt nomer 1 diýe, men birinji diýe we menden başga etjek ýokdur diýe de arkaýynlaşýar. Hormatly şahyrymyz Gurbanazar Edipowyň aýdýan bir zady bar da, kim tälim almaň dağdan inen fillerden tälim alan volgalardan nirlerden kimlik adamyny bedan okulyn artykmajan boljak bolman illerden diye. Şu özüni bir göwünü kim nemetmän bir gaty bir toprak kol diýilýän zat bar da, toprak kol ýaşylyk et. Adam şu düşünje bilen ýaşasa, ol haýsy pudokda geçsin, gezi bersin, tapagy ýok. Onuň işem şowuna bolýar, onuň daş töwereginde de mehr muhabbet diýilen zat bolýar. Ol özünde bir pozitiwny, ýakymly duýgulara baý atmosferany saklap bilse, islendik kärde hereket edäsin, şonuň bar ýerinde üstünlük hökman gelýär. Sebäp men özüm häsiýetim boýunça alanda durmuşymyň şu eden işlerimiň hemmesinde de belli bir aralyk adaty işgärler bilen hem işleşip gördük. Käbir yerlerde birazajyk ýokary derejeli kompaniýalar bilen hem işleşmek nesip etdi. İkisiniň arasynda da uly tapat bar. Adaty işgär şeýle bir filosofiýadan uguralýanda insanlar seni ýatlanda ýylgyrtyn. Goýuz goýda. Aňynda hakykatda goýuz goýma. Mümkin şol adam erwet bolandyr. Ýa-da biz bilemizok da biz özümizde de ýüz göterim gowadan diýip bilmeliz. Sebäp diýsen, näme üçin? Bu ideal bolmana can etmeli. En gowadan bolmana can edýän adam hökmünde seretmeli özüňe. Gerek bolsa siňekden, gerek bolsa garynjadan hem sapa galyp ýaşamaly. Durmuşda näçe ýokary derejeye gidiber, näçe tejribe görüber, tapagy ýok, näçe kitap okaýber. Käbir ýekeje garynjanyň berýän sapagy tutuşy kitabyň berýän sapagyndan gymmatly bolup bilýär. Ondan hiç açan daş töweregimizdäki bolup geçen zatlar ünsüz goýmaly däl. Barýan ýerimizde esasen şo taýda nähil kynçylyk bolsa, kynçylygyň bolup geçen kynçylyk hakda gurrun etmeli däldäni, şo kynçylygy çözmäni meselen. Garajan böwüt gelse de aýryp geçer şoňaly uğur tapmaly. Edilýärdi. Sebäp diýsen, efendik bir öňümizde durýan köplenç gynan sagam endik bolýar, käwatyna ýaşarmadyň arasynda da bir görýärdi. Şu bir proses bolmandyr. Bolmandyr. Esasy wagtlarynyň köp bölegini şeýle bir sektorlarda gawatlaşýar. Şo näme üçin bolmady? Planeden olsa beýle bolmady, ol beýden olsa beýle bolmady. Men beýtmedik bolsam ol eýdirdi. Ýani esasy umumy gurrun bolup geçen taryh hakda gidiyor.
Biz ýöne tarih bilen ýaşamalyda şeýle bolupdyr. Şunun çykalgasy şeýlere goýdýan. Gelin şunu şeýlere edelim diýip, onuň çykalgasyny tapmalyda, onu çözüp ikinji adymny etmeli. Ýaşly ýolumda da boldy. Men özüm boyun aljak da bir işe ýoly goýlan gösüren. Öňe böwet çykan. Ay ýok be, ol plany öňüme çykdy, o ýapala öňüme param böwet çykdy, etjek gälle diýip birinji udarda, birinji näden şowsuzlukda diýinmi? Birinji böwetde ýamara, ýa gaýdýanna, ýaşyk. Häzir kaklym bolsa, men ýa samsyk bolup durun, ol gaýta şo böweti men baskanjak edip basyp inne kädime geçmeli ekenini. Şoňa kere düşme balda bir psikolog Said Murad Dawatowyň kitabında da bir aýdylyp geçilýän jazatlarda 2 tane adam bar, ikisiniň hem 10 çagasy bar. İkisiniň hem şo 10 çagaga garşy düşünjeleri dürli. Yani biri diýe men biraz Buharalykda ýaşaýan maddi ýagdaýym pes, näme üçin diýgende men 10 çagam bar diýip düşünje bilen ýaşaýar. İkinci 10 çagaly men 10 çagam bar, men bulary ilden kem etmeli däl, gowy ýaşatmaly, gowy okatmaly, şoň üçin men baý bolmasam bolanok diýip düşünýär. Bir kıynan atadan yetişen iki oğul. En atası yani kakaları yani neyim şu an serhoş o yani ecelerem dine şoğunu bilip yaşayan yani kıyın maşgalada birim serhoş olup geçti. Bir serhoş olup geçti oğullarının biri. Birim güçlü telekeç olup geçti. Serhoşa soruyorlar. Sen ne yapıyorsun serhoş oldun diye. Ay men diye ecem işler yok diye. Kakam diye alkaş diye. O diye bu diye. Men başka şansım vardı mı diye. İkinci oğluna soruyorlar. Sen ne yapıp böyle diye telekeç oldun. Yaman güçlü bayi telekeç oldun. Oğlum diye. Men kakam serhoş ecem işler yok diye. Men başka şansım vardı mı diye. İkisem şoğur maşgaladan, şoğur enatadan, şoğur ocakta yiyip içen belki şokuvan alanlar. Bizim men käwat degişmäkende diýenim, siz diýen motivasiýa aldım, planning kitabını okudum diýeniz, şo kitabyň hemmesini jemlep, iň soňunda diýiljek bolýan zatlaryň köpsinde o pozitiwni bolmaly, eýtmeli, beýtmeli diýilýär. Şonu bizim türkmenlerimiz iki söz bilen jemläkden mundan bir näçe ýyl ödüldi diýende. Ýaşy niýet ýarym döwlet. Ondan aýdylan bir business trainer'la cemleyici söz diyen aslında o Türkmenlerin paylaşması. Şonça aýtjak bolup bizim bundan bir näçe ata-babalarymyň aýdypgiden zadyny diýerler şolaram. Yani men şondan diýem, biz millilik ýolumyzdan ýöremeli, şonu bir tutunmaly, şo ata-babalarymyň götüren ganyny bize miras goýan zatlaryna münasip boljak bolmaly diýip köp aýtmamyzyň esasy eder şonda. Näçe üstünlikli bolsaň boluber, şo taýda hakykat, dogruçylyk bolmasa bary bir köpük diýerler-de. Ol özüňe hakykaty, dogruçylygy dost tutunyp kereket etsen, sebäp hakykat hiç açan hiç kimi hiç ýerde aýamaýar. Sen hakykatdan uğral, dogruçylyk bilen hereket etsen, hakykat sana hakykaty görkezýär. Aýyna neme diýer? Dogry sözlerini näme diýer? Dogry sözlerini dogry sözüň dosty ýok diýerler. Ýok, hakykat diýilende bu ýerine görä hakykat. Yani men dogruçylyk adam, men eýlen adam, men beýlen adam diýip jemgyýeti ýa-da daş töwereňde gatnaşan dostlaryň bilen bir bolup geçen zadyň üstünde dawa etmek bir başga, ýa-da ine şu çağan gow bilimi var, şu çağadan bir daha çykjak welin, mümkin bir dostumyzyň hatyratyna bu çağan dälde başga bir bilimsizrek çağan şu taýy galsak. Mesela adalet bolmaly. Bizim jemgyýetimiziň bäkbidini haýsy gawatysa şonu almaly. Yani dogruçylyk dosty ýok diýip köpçülikde umumy howaý gurrunlaryň üstündäki dogruçylyk dawalar ol gaýtam insanyň ömrüni kütölýär, onuň bir strese sokýar, ony bir ruhy taýdan çökerýän, aýtdy diýdi, guda gurrunlar diýilýän zatlar da bir şeýle alanda. Bu zatlara üns berýän jemgyýet ösmeýär. Yok, yani iş ögürlük, iş meselesinde bir cemiyetimizdin gelecekte maddi binyadyny gowlandyrmak, alan bilim sütünni gowlandyrmak meselelerindeki temalarda elbette biz ata-babalarymızdan galan ýanky hakykatlyk, dogruçylyk hereketlerinden ugur almaly.
Evet, sen her bir ýaşyň bir aňynda pikirinde şu bolmaly-da geçmiş nädik münasip boljak bolmaly diýen düşünje bolmaly-da. Şoň esasynda. Sözümüziň ahyryna jemlemeli bolsak, türkmen telekeçisinde diýen ýa-da asıl paýhasy telekeçide bolmaly 3 häsiýet. Gowzatlar endik etmek. Endik. Hukmani suratda endik ul rol oynaya. Sebäp diýen birazajyk mümkin temaň daşyndan goşmalam bir rowayaty bilýän. Eger isteseňiz aýdyp beren. Öwrüm ýollar diýip bir kitapda okapdym. Türkmen ýazgylarynyň bir ýazan kitabynda. Alym bilen bagly bolup geçen wakalar bilen baglanşykly. Bir serdarlaryň ýanyna biri wekil bolup barýarda, şo serdarlaryň birisi bilen gurrun edende şo serdary bir rowayat gurrun edýärdi. Ozal diye bir paça bolupdyr diye. Bu paça her hepde awa gidýär, hepde de awa gidende de şu awyndan bir keyik jeren awlak gelýär diýär. Şu jeren awlak gelenden soň köşkde aram övünýär diýär. Men nähili merge, men nähili giti ine şeýle aldım, şeýle urdum, şeýitdim diýip bolýan. Şonda ýene bir gerek awa gidip şeýdip gelýär bolýan. Kenizlerinin birisi, köşkteki işleyen kenizlerin birisi, Şahalem sizin bunu diye endip oldu size diye. Birinci gerekde atıp uran mahanın sen mergendin diye. Şimdi sana mergenlik bu endik oldu diye. Hükman şu keyigem şu tayak varıp, su içmesi şu taydan varıp, o tiymesi endik keyiklere de diye. Sen hem şu tayak varıp, şu bir yerde durup, şu bir yerden nişana alman özünü endi ettin, şu an hasabına da sen üstünlüklü oldun diye. Ondan padşa yok diye, sen men diye birazcık ediyen ememe şek getirdin deyip, bunu nökörünün başta erkedesin çağırıp öldürün diye. Ondan akıdıp var ya, öldürmene ölün, şu tayda kenil terkerde, sen beni öldürme diye, sen beni özünü ayal edin diye. Ondan diye 2 ýyldan hem öýümde paçany mehman çağır diye. Bolýa diye Aliýa muny razylaşýar, ýanky serkerde öýünde ýaşadyp başlaýar we ýanky kenir muňa diye maňynda pagdadan jaý gurup berdi, birem baskan çak goý, men şo jaýyň üçegine çykýan diye. Ýok bolsa çykyp gelmek mümkin şondan diye. Ve birem öküz çağı alyp berdi. Täze dogulun öküz çağı alyp berdi, göle alyp berdi bazardan. Bolýa diye muny alyp berýär. Kenir günde bu göleni arkacana mindirýär, ýokary çykýar, düşýär. Günde endik etdirýär özüne. 2 ýaşaýan öküz bolýança günde egine mindirýär, ýokary çykarýar, düşürýär. 2 ýyl geçýär, ýanky terkerde paçany öýüne mehmançylyga çagyrýar. O keniriň emiri perenjeli bolan soň tananyp terkerde taýdýar, Şahalem diýe men aýalym diýe şu görýän öküzüň görýän de, hawa şu duran öküzü görýän de, hawa 2 ýaşan öküz ol, şonu diýe men aýalym ejiz bolsa da göterip üçege çykarýar da aşak düşürüp bilýär diýe. Bolup biljekler da aýtsana serkerde diýe. Göre aýarsyň diýip ýanky aýalyny çagyrýar, aýaly öküzüňi alýar. Ýanky 2 ýaşyndaky öküz göterip hakykatdan üçege çykarýar, getirýär da düşürýär. Ine Şahalem diýersen, şonda kenir özüni tanıdy. Şahalem men bu nemem endikden diýär. Eger adam özüni gowzada endik etdirse, ol şo gow tarapdan üstünlük kazanýar, erwet zada endik etdirse, erwet tarapdan özüniň ýakasyna çugurýar. Gara endik. Hukman suratda. Bolýar. Birinji emlik diýdik, ikinji dogruçulluk. Etika diýýärsen bolarmy? Etika diýip alyp bileriz. Sebäp diýsen, dogruçulluk we daş töweregine adalatly çemeleşmek. Gerek bolsa şahirimiz Kerim Gurbanow aýdýan bir zady bar. Ýalňyşyň boýuna almakda bir talantdyr diýär-de. Dogruçulluk ýani. Böyle dogruçulluk. Yani dogruçulluk meselesinde ýene bir zady esaslandyrasym gelýär. Hytaýyň şolaryň öňki Hytaýyň has pajarlamagyna sebäp bolan ilki başdaky Hytaý Halk Kommunistik Partiýasynyň başlygy Deng Xiaoping diýerler. Hytaýlar biziňkiler nemeler rus edebiyatlarynda Zhen diýip aýdýarlar-da. Şu Deng Xiaoping aýdýan bir gepi bar-da.
Bize diye pişiğin ağı gowy, garasy gowy diýilen zat gerek dälýär-de. Sıçanı tutup onu iyip bilen pişik gowy diye. Yani pişiğin ağam, garasam bir diye. Funksioner getirme. Gowusy sıçanı tutup bilýäni diye. Funksioner getirme. Owa. Yani ikinci öz düşünjämden uğralbaýdanda da. Üçüncü biznes plan ve maliýe sowatlygy bolmak. Sowatlyk. Maliýe sowatlygy. Sebäp hormatly prezidentimizin döredip beren gatykä mümkinçilikleri bar. Şo mümkinçilikleri has gowy görmek üçin köprak okumak gerek. Sebäp desen hormatly prezidentimizin her bir alýan kararyny seredende 5 ýyl, 10 ýyl öňe seredip berilýär. Ilmi esas var. Ilmi esas, tecrübe, gaty köp tarapdan esaslandyrylan zatlar bar da. Şonu hasam gowy akıl ýetirmek üçin insandan sowatlylyk, gowy bilim talap edilýär. Telekeçimen her gerek aýdan ol istendik pudokda iş alyp barplar tapawdy ol diýeli o hojalyk bilen baglanyşykly iş etsin, diýeli su hojalyk bilen baglanyşykly bir zat etsin. Bolup biler lukmançylyk enjamlarynyň fewdasy bolup biler diýeli dermanlyk otlar kämbizde hormatly prezidentimizin hem edebiýatlarynyň peýdalanyp köplenç gözgezdirýär. Durly baýlyk, ösümlük dünýäsine gaty baý bir territoriýada ýaşaýasda. Hem geografik taýdan bähbetli bir ýerde oturýarys. Esasy aýtmak isleýän zadym şulary bilmek gerek. Haýsy uğurda işejek bolsaň şondan gowy baş çykaryp gowy özleşdirmeli. Özleşdiren ýagdaýynda gidip soň onu etmeli. Yani adam bilmeyen, dolu düşünmeyen şu elinin 5 barmak aýasyal göz ýetirmeýän zadyna girişde olen tek 5 barmak ýaly bilmeýän onu garaşmayan kynçylyklar ýüze çykýar we şu kynçylyklar onu sarstyryp bilýär. Onu el sowadyp bilýär we beýle sarsan adam onun psihologiýasy ejizrak bolsa başkalara da agresiýny maglumatlar berip bilýär. Şeýle zatlaryň öňüne almak maksady bilen ol özüniň bilimini näçe baýlaşdyrsa şonça bolur.